Yeni də hərəkət azadlığının çəklənirilməyi, qarınaşlığı əsaslanan cədanın türkmən görünüşü. 15-nji iýulda Aşgabat şäherindäki halkara howa menziline Türkmenistanyň raýaty Sadakat Nurmetowa türkmen howa ýollarynyň Stambula uçan uçurundan düşürildi. Etniki özlük Sadakat Nurmetowa Stambul Lukmançylyk Uniwersitetiniň 2-nji ýyl talewi we şoňa laýyklykda Türkdə yaşama üçün Vatlayın ruhsatnaması kimligi bar. 5-nji iýulda sadakat täze pasport alma üçin watanna gitdi. 10-njy iýulda ony alýar we Stambula petek satyn aldy. Hawa mendeline pasport gözegçiliginden geçenlerine migratsiya gullonun iki işgari talibin pasportana bir birbirine seredip. Bu şol gizip sadakat Nurimbet vanay ayratin otoga çağırdılar. Ol yerde barmaqa izallilar, sonro gizga sekweteşlik kolli. Shondon son migratsi kullonun ishgarlari taliva Turkmenistanan gitmenin gadagan edilen nini aittilar. Munun sebebinin soranina ona bu ya kordan yelen buyuruk, dildiler. Şol bir wagt ödürnä gyıza hiç yere gitmezlik we hiç kimä ardetmezlik maslahat berildi. Aira thinem ejetining hiç bir yere ýüz tutmazlygyny bellädiler. Sadaqat Nurumbetowa geçen ýyl Garrejeti ýakut janan mekäz ziyarät etmek hukukuny gorayan go meşhur türkmen aktivisti Hamidä Bawa janawanyn gyzy. Hamidanyň Hamida söhplerine görä gyzy Sadaqat häzirki wagtda okundy amat bermek üçin Stambul uçmak umydy bilen Aşgabat Azad Hova Mendilinin binasını qarashyar. Migratsiya gullorunun işgərləri onu içərki departatsiya vilən hayvat edyərlər. Levant ve daşavu vəlayətlərdən alyan çeşmələrmi də görə, sonku də bu vəlayətlərin rayatlarını düşünürüşdür, daşari yurt uçuşlardan düşürülən yaqdaylar yığı-yığıdan yüze çıkıptır. Bunun sebebin soranlarına hova mevzilinin işgərləri yaşayan yerinə zəki migratsiya qulluğuna yüz tutmağı maslahat veriyərlər. Bu serhetten guri yerden geçəndə hem bolyar. Mysal üçin Hamida Bawajanowanyň uýolaryna hem syýahat gadaganlygy girizildi. Bu Özbegistana syýahat etjek bolanyna belli boldy. 5-nji ýanwarda galp jenayaty işi sebäpli öň tutsak edilen Balkanawadyň raýat aktivisti we aklawçysy Peygamber geldi, Allah berdi we Bajgran barlygyna kodunna Eýran bilen serhetden geçmek hem gadagan edildi. Çeşmeler qadağanlığın sebeplərinə bağlılıqda siyahat qadağançılığını yatırmaq meselesini 3-5 min amerikan dollar aralığına çözmək bolyanlığını xəbər verir. Bu dəyişli işgərlər ilə yaxın əlaqətnışıqda olan yürütü araçılar tərəfindən bir kanun edilir.